Bugün iň gowy bayramlaryň biri bolan Täze ýyl bayramy. Çaga kak Täze ýyl giýjesi arzuw etseň, arzuwyň hasyl bolar diýerdiler. Menem çynym bilen arzuw ederdim. Çagalykda her Täze ýyl giýjesi Aýaz baba garaşşym ýaly. Ulalom soňam gözümi ýola dikip garaşmagym. Henizem dowam etdi. Siz maňa Aýaz baba garaşýandyr diýýäňizmi? Ýok. Beýle däl. Oğuzhan adyny Türkmen film birleşigi Hödürleýär. Edebiyat asyny ýazan Maksat Glyjew. Goýjy kino operator Batyr Batyrow. Kompozitor Begenç Saparliýew. Kino rejissýor Serdar Gunnogduýew. Baş rollarda Şemşat Kasymowa, Aýsultan Kowusowa we başgalar. Goýjy kino rejissýor İskender Muhammed, Anna Muhammedow. Täze ýyl arzuwy. Ene bize mi geldik? Täze ýylem gutly bolsun da. Tagaman geçirin. Bolýar. Sag bol. Sag bol. Tagaman mı? Sizem tagaman geçirin da. Täze ýyl güni hemmeler öýdi. Begenç bolsa öýde del. Sen nirede begenç? Geň almaly. Begenç barynjy gezek giýjek alýar. Şu günä Täze ýyl giýjesi irrek geleýmeli. Sagadan 8-den işleýär. Täze jaýymyzda ilkinji Täze ýyl garşylaýar. Biz de onuň garyndaşlary gutlamagy dersiben gürleşipdik. Ece, siz mi? Hawa men. Salam, gelin geçin. Kim bolmalygydyň? Täze ýyl bayramy gutlaýyn geldim, gyýdym. Gyýdym. Alataly görnýäňde näme boldy? Begenciň irden kydişi, Ece, henizem gelenok. Jaň etsemem alanok. Men size jaň etmegimi unutup durna. Kim unutsaňam, ejeň unutmazlar gyýdym. Sabarlarak bolarlar. Ýelýürek bolma. Nire howlugyň? Gelir de begençe.
Dillan saat gelir diýmek. Gelen oňa. Allo begenç. Sen nerede kaçan gelýän? Sağa da bir seret. O ne hil bilen o kaçan geljeňi. Men sana garaşyp otyrna. Vay. Telefonu öçüräýdi. Men bilen gürleşesem gelen o. Ece gördüň gerek. Qyýdym. Gaharjan bolupsyň. Bir ýere baranlar-da. Eglenýänler. Bugün bayram, görmeli, gutlamaly adamlar bardyr oňa. Täze ýyl günümi? Aýalam öýde ýeke bolmalymy? Qyýdym can. Qaqaňam giýjek alar da ýadyňdamy? Ya, diňe seni gutlamalymy? Hawa, başka kimi gutlamaly bar? Uy, meselem ejesini, qaqasyny, ýakynlaryny. Qyýdym. Han gel ýanyma. Han sen ejene çay berjekkämi? Bar. Ha. Qyýdym. Sen gaýyn öýüňe jaň et. Olar täze ýyllar bilen gutlap, begen çwarada sonra. Men pikirimçe begen şo ýerde bolmaly. Çyndanam, gowy pikir eje. Alo, Gülteş, salam. Salam. Täze ýylyňyz bilen gutlaýan. Siziňem täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Sag bolun. Gaýnanem bilen gaýnatamyň ýagdaýlary gowmy? Howa ýaxşy. He, bolýa. Gowy bolsalar bolýa. Neme? Howa aýjahan aýdy. Begenjiň el telefonuny alyp bilemok bolyn. Ola sizdemki? Häli bir sagat töwüri gelip gutlaba gitdi. He, barmady men täze. Ay yok. Entega gelen o? He, bilmedim de onu. Bolýa ol Täze. Bolýa. Ýene bir gede hemmeňiz gutlaýan. Sagaman geçirin. Sizem sagaman geçirin. Siziň aýdyşyň diýaly olara barypdyr. Täze ýylyň gutlak gaýdypdyr. Berekella giýew. Ene tasyny gutlamaga baran bolsa, ola iş bitiripdir. Aýallaganlaryny da barar hökmän. Vay! Yanmadyk bolsa ýagşydyr. Howur peçiňem özüň ýaly gyzyp duranlar da.
Ayarlaganlaryna baranlar diýdiňizmi? Howa baranlar, olara da jaňadyp gör. Yetip gelen täze ýylyň gutly bolsun, Aysahanjan. Düşümli we bagtly ýyl bolsun. Köp sag bolun. Dünýädäki hemme gowluklary size we siziň maşgalaňyzy arzuw edýär. Sawol, sawol. Keyik, siz aýlanmagy çykdyňyz edýär. Hawa, aylanmana çykdyk. Degen sigin bizi gelenense çağırdy. Han balam gelen beri gel daşa gitme hadi bilerek giderler aňary gel. Şeýlemi? Hawa Aysahanjan, sen näme gelmedin? Ay men näme? Naharlar pişirmäge, işte açarlar taýýarlamaga galdym. Boleme, bolya. Begenç ýanyňyzdamy? Yok, olay ýaňyza gitdi. Aysahanjan, bu orunda sağa man geçirin täze ýyly. Köp sag bol sizem. Hani bana yürüm aslan yanına burası. Gel, yürüm. Salamu aleyküm. Salam. Bayramınız kutlu olsun. Sag bolun, siziň kem gutly bolsun. Başlan. Meret, şu yerde yaşarmıka? Kim meret? Meret Bayramov. Ha, yok. Olar ýokarky gatda ýaşaýar. Yanlışıptır. Bağışlan. Bor. Bolya. Sağ olun. Bereketli olsun. Sag bolun, siziň kem? Böyle. Nire desen, begenç. Begenç. Yok, men Batır. Begenç nerede? Bilemok yönü men peynir işlekli getirdim. İkinci odada bir şey. Hava yönü men peynir işlekliğini sargıt etmedi mi? Hava siz sargı mıdın? Yönü müşterimiz begeç geldiği sargı değil. Begenç? Hava. İşte kol çekin. Genece täzeýäriniz gutlu bolsun. Şeýle soňky müşterimiz. Hemme eden arzuwlarymyz hasyl bolsun. Sag bolun, siziň kim? Sağ ol.
Peynirli işlekli geldi. Yöne özü gelmedi. Kıydım, begenç geldi mi? Yok, ona derek peynirli işlekli geldi. Vay, kovduk ne? Vah, kıydım. Baltamın baharı, aşkımın nuru, vefadarın büyüğü belin giderin. Bu yürek yitirdi tavrı kararı, köyünüm dünyada varım neredesin? En barında bahar yokluğunda kış, keşfin görsem yüreğim şad gönlüm hoş. Sen bolsa ardamın yeterinden taş, kalbimın ağrımı yarım neredesin? Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Karıştırıp yine yağmı tavrımı, ya da inni gönlüm menden ayrımı. Yüreğimin arzuvu sen arzuluymu, gereğim dünyada varım neredesin? Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Böyle yerin göz yetimden uzakta, karaş yarın oy hayalım pinhakta. Yolumda intizar gözlerime bakta, aşk göreyim bakışından didelen. Gereğim dünyada neredesin? Kıydım, neymişliyin? Ay yok, hiç lece. Bol ya. Girin, Salam girin olsun. çağalar. Salam. Yurt karşılarsın. Salam daydı. Sağ olun. Täze bayramçılığına mutlu olsun. Täze'nin kutlu olsun. Geçin. Bir genç komşularına koyun. Öyle mi? Häzir gelýär. Häzir gelýär diye. He söyleme. Sowu. Galat komşumuz sağalar bilen kutluğa gelip geldik. Genç daha yok diyemet. Gelin geçeyin. Geç oturma alın. Bir genç komşu gelse sizden var mı ihmansılığa? Yeni bir gedek Täze bayramçılığına kutlu olsun. Täze'nin kutlu olsun. Köp sağ olun. Hökman barın bir de Bolya, bitmez. sağ oturun. Yürün çağalar. Kutlu olsun Täze ýylyňyz. Sağ olun. Bolun bolun çağalar. Kaka garaşda bize de. Sağ olun. Bolya sağ olun.
Ahir can ettin. Nirde sen haçan gelýän begenç? Giýit çagşy gelinece. Bayramlar gutly bolsun. Eýoy, kim käbi? Alo, alo. Gelen ýaxşy. Bağışlan, kim käbi? Men wepa gelinece. Begencim kursaş dosty. Tanadygyňmy gelinece? Wey, hawa tanadım. Gowum ýagdaýlaňyz. Ay, ul geldiňizem gowumy? Gowo. Ýagşy gelinece. Ay, ulam gowy. Wepa, O gelinece. men düşünmedimle. Begenciň telefonuna aýlaýaňyz bolen, begenciň özü nirde? He, ol häli biz gutlamana gelip gitdi. Ana şonu gaýdany el telefonu bizde galdyrdyr. O nire gitçegini aýtmadymy? Ay, ýok, ona aýdanok. Belköýe gaýdandyr. Hä diýmen barar. Oy, men onu näçe sagat ber garaşyp otyrna. Wah, ala detmäň sene gelinece. Bugun bayramçylyga. Bu iýjandyňa ýylgyryp şadýan geçirmeli. Hawa, siz baryňyz bayramçylyk Alo, belleýäňiz. gelinece. Men bolsa. Alo. Boranna wepa, ay ulada köp salam aýdym. Men adamdanam hemmesini gutlaýyn. Bolýa gelinece. Sag oturuň. Täze ile mutlu bolsun. Bäbeklir bolsun. Köp sağ olun. Ece meni näme diýip näme pikir etjek men bilemok. Ya bir zat bolaydymy ka? Men ala dedip başladym. Sabırlı bol kızım. Siz häli geleňizde de şey diýipdiňiz. Ýadyňyzdamy? Han berk gel. En atasyny, dogonlaryny, dostlaryny gutlan bolsa, inne hükman geler gydym. Ece, sen çaýda kyn görmeseň. Bolýa. Salamu aleykum gelece. Salam. Komşular öýdedem ka kapyny kakýan urin açanoklarda. Wah bilmedim de gedelençe çıkan molaymasalar. Wah, menen bayramçykdan gutlaýajaktym da. Bolýa sag bolun. Bolýa. Sağ ol. Kızım, durmuşda yüze çıkayan düşünüşmezlikler sabır kanagat bilen çözülgendir. Vaqt, ehli zatın doğru çözüldüğünü tapıp beriye. Maşgalanın ağzı birligi, at avırayı sabırlı olmaktadır. Ine mamalamız aytman meneme, sabırın sonu sap altın deyip. Ine toprak ýaly mehirli, umman ýaly giň bolgun. Şonna sen ähli görçegiň diňe gowluk bolar bala. Inne begenç gelen bolmaly. Yetip geldi täze ýyl, gutlamana geldik garpamyk bilen. Getirdim size sowgatlaryňyzy, gutly bolsun täze ýyl.
Täze ýylyňyz gutly bolsun. Başlan. Geldiklermi ka? Hawa. Biz sizi täze ýylyňyzy gutlamana geldik. Sizin yoldaşyňyz begenç geldikdämi? Hawa o nerede? Hawa begenciň özü nerede? Men evlemok. Biz begenciň haýyşy boýunça sizin täze ýylyňyzy gutlamana geldik. Hanta oda. Täze ýylda ählar duwlaryňyz hasyl bolsun. Sağ olun. Ayaz baba. Men bir arzum ma. Arzu etsem hasıl bolurmu ka? Elbette bolur. Näme arzuwuň bolsa aýdy ber. Men yoldaşım bayramçılığa giyeceği galya. Men bayramçılığı bile geçirmek arzu edýän. Arzuwuň hasyl bolsun. Täze ýylyň gutly bolsun. Gelin. Täze çaýyňyz gutly. Sağ olun. Jaý gutly bolsun. Sağ olun. Düşündi bolsun. Ýurt ganşal. Gelinim Geçiyor. döwletli ysgalda çaý bolsun. Sağ olun. Sağ ol Cevitçi. Sağ ol. Geçiverin, geçin. Gelin çağırçıklar, geçin. Sağ olun. Kutlu olsun. Geleydik bir de. Bu aylan değil mi? O aylana geliydik. Soğuk edeliydik. Gatı gol soğuk. Hani bağlanır geçen mihman otoğa gelin. Sağ ol bağlan. Täze ýylyňyz kutlu bolsun. Sen bir ay daýmaly keningde usta. Aydan Sağ olun, sağ olun. olmadı da. Geçiverin. Sağ olun. Sen gelmeliýän. Hana gelle. Özüm giden mihmanlar getirdi. Onda da nähili mihmanlar. Täze ýyl bayram gutly bolsun edidim. Oy. Sowgat doguralypdyrmy? Iň gowy sowgat getiripsiň. Şundan gowy sowgat bolmaz. Amin. Buuşluk adamlar, buuşluk. Betip bolsa täze ýylda men kaka bolýan. Ine o täzelik. Gutlayan ağa. Sağ olun, sağ olun. Degenlerden täze ýylda menem ağa bolýanna. Senim ağa bolýan. Dedi, kahtam beğendirdiniz. Vay. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Düşündiğin